Libap vilayatynyň Türkmenabad şäherinden uğran otly bahar etrapçasynyň golaýynda demir ýoldan piýada geçip barýan bir ýaşaýjyny basyp geçdi. 30 ýaşly adam wakanyň bolan ýerinde aradan çykdy. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy Libapdan maglumat berdi. Şaýatlaryň habarçymyda aýtmagyna görä waka 10-njy iýunda ýerden sagat 10:20 töwereginde boldy. Türkmenabadyň demir ýol menzilinden Zerger wagzalyna tarap uğran otly bahar etrapçasynyň golaýyna ýetende demir ýoluň bir tarapyndan beýleki tarapyna geçip barýan adamy kakdy. Wakanyň bolan pursaty ýaşaýjy bahar etrapçasyna ýerleşýän 66-njy wadyrdan azyk önümlerini satyn alyp velosipedli çärjew etrawynyň ýyly çobasyna barýardy. Demir ýoluň birinji böleginden geçmegi başaran adam onuň ikinji şahasyndan geçek bolany demir ýoldan wagtyna geçip bilmeýär. Ol demir ýol şahasynyň ortasyna galýar. Adamyň velosipediniň ýylky bagažyna azyk önümlerini salar ýaly plasmasa gara gutu uçup gidipdir. Dip waka şaýat bolan Livaplaryň biri anonimlik şertinde 13-nji iýunda gurrun berdi. Ol ýokary tizlik bilen barýan ýöriteleşdirilen avtokranly otlynyň piýada ýaşaýjyny kakyp 60 metr töweregi aralygy geçenden soňra durandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Habarçymyzyň maglumatyna görä merhumyň geçen ýerinde piýadalaryň demir ýoldan geçmek üçin niýetlenen ýörüte geçelge ýok. Ýöne şähere piýada ýa-da tigirli gidýän etrap we oba ýaşaýjylary köplenç demir ýoluň şu böleginden geçýärler. Habarçymyz merhumyň şahsiýetini anyklaşdyryp bilmedi. Adatlyga bu waka barada Türkmenabadyň demir ýol menzilinden we polisiýa müdirliginden goşmaça maglumat ýa kommentariýa almak hem başartmady. Waka barada ýurdun metbuat serişdelerinde de habar berilmeýär. Türkmen häkimetleri adam pedalaryna getirýän tebigy, tehniki hadisalar we köçe ýol otly betbagçylyklar bilen bagly statistiki maglumatlary halk köpçüligini aýan etmeýärler. Ýurdun köpçülikliğin meze serişdelerinde köçe ýol helakçylikleri barada video reportajlar görkezilmeýär. Ýöne Adatlyň habarçylary ýurtda bolýan tebigy we ýol hadisalar barada ýyl-ýyldan habar berýärler. Maýyň başynda Türkmenabadyň aeroportunda traktordaky näsadlygy bejerýän bir işgär onuň tekeriniň ýarylmagy netijesinde agyr yaralandy. Şonu Adatlyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan ýytybarly çeşmelerimiz işgäriň iş wagtynda yaralanmagyna ýolbaşçylaryň geleňsizliginiň sebäp bolandygyny aýtdylar. Geçen ýylyň sentýabrynda ýol howpsuzlygynyň bir aýlygynda Libapda adam pedala adyndan 31 sany ýol hadisasynyň hasaba alınandygy barada habarçylarymyz polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynaky çeşmelerine salgylanyp gurrun berdiler.